Levavın administratif merkezine büccet işgərləri köpçülüklüyün həyətiyyətdə şən və yovorlarına mezburu çəkiliyər. Bu aralıqda şəhərdə ilk başta 2023-cü yılda ulanılmağa berilməgə meyilləşdirilən Ağoyun gurluşu gu gysga wagtda tamamlan mal edildi. Adatlyk radiosynyň tebitdäki habarçysy geçen şenbe günü welaýet merkezinde geçirilen köpçülüklüň arassaçylyk we awadanlaşdyryş işleri barada habar berdi. Bütçet işgärleri şäher awadanlaşdyrmak işlerini mezburi çekildi. Habarçynyň maglumatlaryna görä şenbe günü 17-nji aprelde Türkmenabatda e ähli edara kärhanalarda ýewur geçirildi. Ýewur ýerden faqat 7-de başlap, giýjeýlen sagat 6-da çenli dowam etdi. İşgärlerden mezburi işleri ýer yörü... töýüti ýaşyl reňkli sport ýygnaşygyna gatnaşmak talap edildi. Ýöne habarcy bilen gurrundaş bolan bütçe işgärleri edara kärhanalarda ýol başçy düzümleriň mezbur arastaçylyk işlerine gatnaşmanlyklaryň aýdyarlar. Edara kärhanalaryň ýol başçylary başlyklar we orunmasarlar şeýle de administrasiýa işgärler asla otaglarynyň daşaryk çykmadylar. Diňe şol bir hojalyk işlerini alyp baryan işgärler gatnaşdy diýip bir bütçe işgär adatlyk radiotynyň habarçytyna gurrun berdi. Türkmenistana Sowet Soyudy döwründen miras halan Ýetimçilik rahmaty subotnikler ýagny şen we ýowurlary ýerdeli dowam edýär. Häkimetler wagtyl wagtyl edara kärhanalaryna işgärleri mugut we mezburi rahmaty çekýärler. Ýowurlarda işgärler köplenç ýol kinarlaryny haşalotlardan arastala ýarmy ütümini bura agaş nahallaryny oturtmak ýa-da ýetip oturan baglaryň aşagyny heklemek we beýlik arastaçylyk işleri bilen meşgullanýarlar. Ýöne habarçynyň maglumatlaryna bura bu gede kişen we ýowurlaryň uzagy çekmegine Maý aýynyň 20-nji Şenli her günü yowa gor <laughs> geçirilmeldi gaydilyar deyip büdcet işgar aytdi. 25. mayda Turkmenistan'a Aşgabat şehrinin günü belleniliyar. Devlet mediyası şenbe günü Turkmenistan'ın garaşsızlığının 30 yıllığı ve Aşgabat'ın 140 yıllığı münatif etli yurt boyunca ehli halk yoborlarının geçirilmeldiğini haber veriyar. 17. aprelde köpçülüklüğün yoborlar yokhoru vizipili devlet emeldarlarının katnaşmağını payitağıt Aşgabat'ta hem geçirildi. Payitağıtta geçirilin yoborlara prezident Kurvanlu Berdi Muhammed Fungu Öz Devlet efire verilen videolarda Berdi Muhammedov vise primerlere ilk arastaçılık ve avadanlaştırış üçün verur olan zähmet kurarlarını paylap berdi. Sonra emeldarlar dövlet çilvidin etirine görnüşe alü yöldörlerine berlen yerleri sıyrıp süpürdüler, agaçları heklediler ve beyle karastaçılık yiyyişleri bilen meşgullanolur. Levaplı havarçinin mağlumatlarına gona turkman avatta geçirilen şehir avadanlaştırış yiyyişlerini büccet yiyyişlerini büccet yiyyişlerini büccet yiyyişlerini büccet yiyyişlerini büccet yiyyişlerini büccet yuvarları değişişli eeyin eşikleri oyuncu renk tallavının öərlerini qşmaça çıktııcıvol yanınay diyarlar. Galaliverttedə Havaçıının malumotlarına görə köpçüllüklöyün, Arastaçılık iyiişlerinin yerine yetiriişüne gödde çüllük etmə üçün. Leın velayet təkimmli günə yürüyü topor düülüptür. Bu aralıkta Turkmenvatta ile kıvaşta 23cü yılda bulunun mağaı berilm inleştirililenn AVun qruluşğu çatlandırıl 4 tamamlamak kararlaştırıldı. Adatlı öňe malumulun maglumatlary gura bu bina yurdu garaşsyrlygyny 300 ýyllygyna münasipetli açılıp ulanylmagy berilmeli desgalaryň sanawy alınıpdyr. Ýöne binanyň gurluşygyny çatlylandyrmak iň işleri prezidentiň oğlu wese premier Serdar Berdi Sevite safar edip bu ağoyun quruluşunun barışı bilen tanışmanın ideyanlarına geldi. Yatlasak 22. martta Serdar Berdi Muhammedov Türkmen Turan Sonku Xarasatın ideyanı Levap Gölayetina safar etdi ve safarın doğamına beylik çareler bilen bir xatarda ağoyda quruluşunun barışı bilen tanıştı. Türkmen sanın durlu küncöklerine dövlet başlangıncı bilen iyir merkezlerde lehen ağoylar bina ediliyar. Havarçinin maqlumatlarına vore Turkmen avatı taq ağoyun quruluşu sonku dördai tü bäri çaltlandyryldy. Şeýlede binanyň guruluşyny bir yerli hususy kärhana alyp barýar. Ýöne onuň injenerçilik garagatnaşyk elektrik energiýasy bilen üçünçülik işlerine türk hünärmenleri hem gatnaşýar.